Bizim kolun altına tepkiyle geldi inşallah. Demin oldu, karasın doktor. Şunu işin üstüne can et ya şu ağır. Dediğime bakın. Fin mo life. Yetmen bu torşunda hemme ya şarya bot görnýärdi. Seni görnäp bugün dostlar Arzu Yol Production Arzu Yol toy mekanyna toydy. Köpüňi diýäňiz diňe Arzu Yola toya gelýärmi diýip. Kameraçylar production gelen hemme ýerden barýan doktor ýöne bärde arkaýyndan şoň şu reklamany var tutdum bärde ýa-da. Toylar mutlu bolsun. Seyretmekam, haka, sen ne için täze eşik almayan? Sever, senkiler hiç kaçan könelmesin diye. Mekan, şul ediyen İslam, seni bağıtlayacağım. Men da boldum taraftan. Goğun yere. Yaran ok del. Awa. Jit можно diýär. Şoň üçin öňde de bir aýdypdyr. Çynyň aýtjak bolup syryň açma diýip. Şoň üçin şo normal, hemme gatku. Böyle. Yaşlıkta kirkidan ardı bitilyer yöne olun bari baranok başa olun kefi vursa hundu karrasa kefi sinip gidiyer tüvürük taşa Yok diyecektiydin diye. Sen yok diyecektiydin soňuna çenni. Lälem, bu ýollaryň soňy nirede? Häki bir göwünden başlanan ýoluň soňuna çykmak ýok dara diredi. Ömrüň soň hakda etmäli gurrun. Göz ýetimiň aňyrsyna göz ýetmez. Ýogsa da bir ömür ýok diýip ýörseň, ykbalan bor diýip raýyňa gitmez. Görköze gelýänler umyt. Müň ýoguň ahyr bir bolýa deňligin. Şulam eger soňu bolan diýen ýoluň iň soňunda eli güllü durana bolan menlerin. Assalamu alaykum dostlar. Häzir men siz bilen video paýlaşak. Käbir ýöneköji videolar bolýar. Ýöne agramy kinokudan hem ulla. Gören bolmaňyz mahmal ýöne içiňizden biriňiz görmedik bolsaňyz şeýler pauçyçylny. Hasam ýaşlara sapak bolarmyka diýen seredin. Kakat aýtýa, oglum ejen kiňiz günne sowuk kofe içmän halaýaňyz we şoň üçin men $7 töleýänni. Ýylyna hasaplasaň paçty $5,000 bolýar diýe. Ýöne seret, şu gün men kofeýany buwsuz aldym. Başga 2 tane stakanyda buwz guýup beriň diýdim diýe. Oňam bahasy 10 sent. Ikisine paýlaýa ony ýankyň 2 tane alýan $7 sowuk kofeýasy bolýar. Şeý diýär-de, oglum diýe, mir lehko prodaýut тебе pustatu diýe. Dünya sana şeýle bir ýeňillik bilen boşlugy satýandyr diýe, şonu bilip goý diýe. Hakykatdan hem şolar ýaly dostlar. Düşünmek şoňa bir başga, meselem seni alanda düşünýän bolsaň bir başga, ýöne käbir ýerde ağırlanmak düýbünden başga. Meselem ýene bir primer barda, menine eşik alamda bir alýan ýerim bar, Abuznoydan alýan men, şol egneşikden gelip düşýän ýerim, sklad diýilýär şoňa. O taýda da eşikler haltaň içinde bulaşyp ýatanok, weşilkada ýöne garynmatym. We şo taýdan men aýdaly bir eşigi 1000 manatdan alýan. Ýöne şol taýdan çykyp ýanky eşik bir dükana barýara, ýöne köýrek 1500 manat bolýar. Ýöne has bir ogodon ýerleri, meselem mollara başga bir ýerik barsa, adyny tutup durmaýyn, o taýda ýankyny 2500 manatdan satylýar. Ýöne ýanky ýerik baranda eşikden dükanyň özü has ogodondur. Seni baranda divanda da oturdurlar, 2 manatlyk kofe bererler sana 50 manat ýaly bolup görünür ýanky
ve begenip alıp gaýdarsyň şo taýda. Ýöne sen şonu geyip adamlar seni görenni şolara geçýärmi şol ogodan ýerden alanyň ya içen kofiýaň ýok, elinde eşik görünýär. Ve ýene bir aýtjak bolýanlarym ol biznes. Sana adamlar howa satsyn, şemal satsyn, onu döredip bilmekde. Senki bolsa şoňa ananyp almakda. Pulun şo derece kän bolsa dükany öýüňe süýşür. Ol başga gurrun. Ýöne bir plan ýerden alýar eken o şo taýda ütköşük gowduroýdyp alanyny o düýbünden başga şonu aýdyljak bolýar dostlar. Şoň üçin soňky döwür hatam şo zatlary köpelli marketing diýen ösüp barýar da islenlik sferada aýdymçy bolsun, tawar bolsun, hemme zat kimin reklamasy ýa-ni daşyny aktör edilýän gowkulorlugy ço bir hili absurdaýmy bolýar. Ya käbir kişi näme dinleýänden bilen o köp kişi trendde bolsa ha plany go aýtýar bolýar. Ya bolmasa eşikde de şonu ýaly, ya plany aktyor, ya plana geyinli bolýar, menem alaýyn diýe habaryňyz ýok şoňa $1 000 reklam etdirip bir gedek giydirdiler. Ýöne eýýäm sen gözüňde başga bolup görünýär. Şoň üçin düşünmeli zadymy näme üçin gerek sana? Gerek basdyny şol we şo zatlar özüňiz pikirlenmeli. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.